Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. 1-nji dekabrda Türkmenistanyň mejlisi 2019-njy ýyl üçin döwlet büdjetini kabul etdi. Bu barada TDH habar berýär. Bu ýyl büdjetiň girdejileri 83 milliard 868 milyon 300 000 manat möşbörüne kesgitlenildi. Bu dollaryň resmi kursundan orta hasap bilen 24 milliard dollara, gara bazaryň narhyndan ortaça 4,16 milliard dollara deň bolýar. Türkmenistanyň 2018-nji ýylda döwlet büdjetiniň girdejileri 95 milliard 508 milyon 500 000 manat möşbörüne kesgitlenipdi. Bu sanlardan çen tutulsa bu ýyl Türkmenistanyň döwlet büdjetiniň girdejileri ortaça 11,16 milliard manat möşbörüne, ýagny 12,12% azaldy. Has ozallyk sanlary bilen deňeşdirilende Türkmenistanyň mejlisi 2017-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň girdejilerini 103 milliard 571 milyon 600 000 manat möşbörüne 2016-njy ýylyň noýabr aýyna tasdiklapdy. Bu sany göz öňünde tutulany Türkmenistanyň döwlet büdjetiniň meýilleşdirilýän girdejileriniň soňky 3 ýylyň dowamyna 20% kemeldigi bolýar. Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda ýurduň döwlet büdjetini we onuň ýerine ýetirilişi hakyndaky hasabaty mejlisiň garamagyna hemde tasdiklamagyna prezident hödürleýär. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylan. Bizi gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu ýa-da habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda ýene-de awtolog üçin ýangyjyň gytçylygy döredi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä, häzirki wagtda Libawyň we Daşowyň ýangýy stansiýalaryna köplençi benzin satuwda bolmaýar. Bolan wagtynda uly nowatlar döreýär. Eýem 2 hepde golay wagt bäri Daşowy şäherinde we etraplarda benziniň sowdasy bökteýär. Şeýle ýagdaý Libawyň ähli ýerlerinde dowam edýär. A95 markaly benzin zapravkalara düýpden getirilmeýär. Diňe A80 bolýar, emma çäkli möçberde diýip 3-nji dekabrda Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä käbir ýangyç stansiýalary benzin bolman soň boş durýarlar. Benziniň satylýan wagtynda ören köp awtolog üýşýär, ýangyç çäklendirilip satylýar. Diňe 10 litrden käte 20 litrden satýarlar, emma bu ýagdaýda da köp adama ýetmeýär. Habarçylarymyzyň bellemegine görä Libap vilayetinde awtolog ýangyjynyň gytçylygy noýabr aýynyň ortalarynda döräpdir. Şol bir wagtda bu regionda ýangyjy üstüne pul goşup satýan sowdagärlerden satyn almak mümkinçiligi bar. Benziniň gytylmagynyň fonunda Türkmenistanda ýangyjyň gymmatlamagy bilen bagly aladylanmalar hem göçlenýär. Türkmenistanda benziniň gytçylygy we gymmatlamagy ençime gedek ýüze çykypdy. Ozalky ýyllaryň tejribelerine görä ýurdun häkimetleri we habar beriş serýisleri benziniň gymmatlamagy barada ilaty ne öňünden ne de soňundan habar edipdi. Geçen ýylda Türkmenistanda benzin şu ýylyň fevral aýynda gymmatlapdy. Onuň narhy 50% göterilipdi. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnüligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary prezident Gurbanly Berdimuhammedow ýurdun vilayetlerinde mögsümleýin owu hojalyk işleriniň alınıp barlyşy barada hasabat berip, paýta ýygymynyň henüz hem dowam edýändigini aýtdy. Türkmen resmiýetiniň eden bu çykyşy ýurtda paýta plan borçnamasynyň ýerine ýetirilendiginiň eglan edilendigine garamazdan, budjet işärleriniň mejburi paýta ýygymyna çekilmeginiň henüz hem dowam edýändigi baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. 9-njy noýabrda döwlet resmiýetleri ýurt boýunça 1 milyon 50 000 tonnadan gowrak paýta ýygynalyp, bu ýylky borçnamanyň ýerine ýetirilendigini habar berdiler. Emma howanyň temperaturasy 5 gradusa çenli ýetýän şu günlerde budjet işärleriniň şol sanda lukmanlaryň, molimlaryň mejburi paýta ýygymyna alınıp gidilýändigi barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary ýygyderli habar berýärler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow ýurtda paýta ýygymynyň başlanmagyna awgust aýynyň 31-ne ak pata beripdi. Şondan bäri türkmen häkimetleri paýta mögsüminiň dowamında mejburi adam dähmetinden peýdalanmagy dowam etdirýärler.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.